Ýene bir sorag ryzkyň köpeltmeklik dogasy diýipdir-da. Ryzky ruzym bar diýipdir. Ryzkym bar, iýerim bar, içerim bar. Ýöne bir-ä ýetenak ahun aga diýýär. Bir-de gazanç etsem-de etýän berekedi ýok diýipdir-de. Şuňa näme doga okymaly bolýar? Awal başdan-a ryzkyň asyl nusgasy malyň köpelmekliginiň, o şu suratynda bar ahim günäň şumur giňişlik bolmaklygynyň ryzkyň Ulakan nusgasyny pygamberimiz aýdypdyr ki, amal taýdan bäş wagt namaz jamata barmak. Azan Allahu ekber diýip durka, Hudaý ulakan diýip durka şo suratynda bar ahim häkedilse, Hudaýy ullap işi goýup gidilse, Hudaý taala şol adamyň ryzkyny köpeltjek, bereket berjek diýipdir pygamberimiz. Onam şo taýdan bar ahim şoňa gaýym bolmaly. Oň bir doga-da bar ýöne. Doga bar kime gerek bolsa imodan geliň, whatsappdan geliň. Instagrama kän elim ýetenak dogrusy. Aňyrdan jogap berip gaýtýan, imony töketdim, hawa whatsappa gelýän. Whatsapp töketdimmi, telegrama geldimmi, telegrama ýetişemok, ol instagram aňyrda galýar, aňyrda rubikada bar, oňa jogap berme bilýäňmi. Onuň şu suratyna görä, kime gerek bolsa ýekelige gelse bereýin. Pygamberimiziň gün oňşukdan çem Allahümme ekfir mali we weledi we barik li fima a'taýtani diýip bar ahym doga öwretdir günoňşugyň giňişliginiň hakynda we günoňşugyň suratynda bereket tapmaklygyň hakynda. Şu dogany inşallah men ibereýin. Şu suratyny bi. Ikinji.